Sonra hormatly prezidentimiz Merkezi Aziya Italiya görnüşündäki birinji sammitde gatnaşdy. Birlikde surata düşmekde barasından soň Gazakystan Respublikasynyň prezidenti bilet mertebeli mehmanlaryny bereklep, sammitin işine gatnaşýanlyklary we şu formatda hyzmatdaşlygy gollaýanlyklary üçin hoşalyk bildirdi. Gazakystanyň döwlet başçyny sammitde sewda, maýa goýumlary, energetika, ekologiýa, ulug logistika, alan bilim ýalygonlara degişli möhüm meseleler ara alınıp maslahatlaşyljakdygyny aýdyp, munyň netijesinde anyk çözgütleriň kabul ediljekdigini anan bildirdi. Soňra sammitde gatnaşyklary söz berildi. Hormatly prezidentimiz sammitde çykyş etmek bilen oňa gatnaşylary mehrini bereklep, foruma çakylygy hemde mehmansöýerlik we işlemäge döredilen şertler üçin Gazakystan Respublikasynyň prezidentine şeýlekem Merkezi Aziya Italiya görnüşündäki birinji sammitde geçirmek baradaky başlangyç üçin Italiya Respublikasynyň Ministrler Geňeşiniň başlygy Giorgio Meloni minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlarymyz bir duşuň Merkezi Aziya döwletleriniň we Italiýanyň arasyndaky öýdary beýiklik hyzmatdaşlygy hasy pugtulandyrmagy uly goşunt goşjokdygyny anan bildirip, geljegi bolan bir formatyň çäklerini köpügli hyzmatdaşlygy geňeltmäge Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýändigini we onu ösürmäge goşunt goşmagy taýýardygyny tasdiklady. Bilinçli häzirki döwürde Merkezi Aziya döwletleri tebitiň durnukly we diýipgindi ödüşini üpçün etmek üçin şertler döretmek maksady bilen öz aralaryna işçiň hyzmatdaşlyk edýärler. Astanada 2024 ýylyň sentýabr aýyna geçen Merkezi Aziya döwletleriniň başdanlarynyň 6-njy konsultativ duşuryň jemleri boýunça gol çekilen birlikdäki beýannama hemde Merkezi Aziya 2040 adly tebit kooperasiýasynyň konsepsiýasy oňa şaýatlyk edýär. Olar uzak möhletli döwür üçin Merkezi Aziya hyzmatdaşlarynyň esasy urlaryny kesgitleýär. Tebit hyzmatdaşlarynyň häzirki döwürdäki has möhüm urlarynyň ataryna siýaset we howpsuzlyk, ykdysadyýet, ulug, howa, suw terişleri ulgamynaky öýdary hyzmatdaşlygy bellemek bolar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başçylarymyz howpsuzlyk ulgamyna üns çekip, Türkmenistanyň bir möhüm ugry onuň bütünligi we bölünme siýasety nukdaý nazaryndan teredýänini aýtdy. Hende munyň halkara gatnaşyklarynyň dünýä guruluşyny düýpli öňe gitmeleriň häzirki döwrüne aýratyn möhümdigini belledi. Şoňdan aýlykda bir durnukly howpsuzlygy üpçün etmegiň ýeketek hemme taraplaryň usulynyň Birleşen Milletler Guramasy ulgamy bolup durýanyny anan ýaz. Şu ýokary uguralyp Türkmenistan 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we anaşmak ýyldyryp ýylan etmek baradaky teklip bilen çykyş etdi diýip döwlet başçyny aýtdy. Hemde portatdan peýdarlanyp Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2024-nji ýylyň mart aýyna kararnamasy bilen makullanan bir başlangyjy gollan taraplaryň eglisine minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz bir taraplaryň mümkinçiliklerini ulanmaga aýratyn üns bermegi Türkmenistanyň möhüm hataplaýanyny aýdyp, bir taraplaryň öňleş diplomatiýasynyň düzüm beýleklerini we işçiň paragatçylyk döwlet işini öz içine alýanyny üns çekdi. Şoňdan aýlykda döwlet başçylarymyz şu ýylyň 12-nji dekabryna Aşgabatda Türkmenistanyň bir taraplarynyň şanly 30 ýylygyna başlandyp halkara forumyny geçirjekdigini, onu dünýä guruluşy, ýer ýüzüniň döwletleri bilen tiýasy dialogyň medeniýetini ösdürmek, anaşmak gatnaşyklaryny berkitmek babatda esasy meselelere terediljekdigini belledi. Hemde mümkinçilikden peýdarlanyp sammitde gatnaşýan döwlet we hökümet başçylarynyň eglisini bir foruma gatnaşmaga çagyrdy. Hormatly prezidentimiz sevip topsuzlyk baradaky meseleye geçip, Owganstanaky ýagdaýa aýratyn üns çekdi we Türkmenistanyň bu ýurduň häzirki häkimetleri bilen halkara dialogyny ýola goýmak boýunça netijeli işler geçirmegi dowam etmegi möhüm hataplaýanyny aýtdy we durnukly hemde ykdysatda aýdan ösýän Owganstanyň bütün halkara birleşiginiň beýikliklerine laýyk gelýändigini ýurdumyzyň ananýanyny belledi. Şoňdan aýlykda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan ugry boýunça ýokary voltly elektrik geçirji ulgamy, Owgan ugry boýunça demir ýollaryň guruluşy ýaly ýeri sewit taslamalaryny durmuşa geçirmek üçin Türkmenistanyň mundan meýlekde derüw tagallalary etjekdigi, şeýlegem Owgan halkyna insanperwer kömegi bermek boýunça tagallalaryň işleňleşdirilmegini derüw hataplaýanlygy bellenildi. Döwlet başçylarymyz Merkezi Aziya Italiýa formatynyň çäklerini, ykdysady hyzmatdaşlyk meselelerini üns çekip, energetika, ulug, tenagat, maliýe we hususy puwdaklary öýdary hyzmatdaşlygyň diýip bolan möhüm ugurlarynyň hataryna sany ulgam, ýaşyl tehnologiýalar we emeli aň ýaly ulgamlary bolsa, hyzmatdaşlygyň täze ugurlarynyň hataryny belledi. Hormatly prezidentimiz energetika meselesini aýratyn bellep, Türkmenistanyň tebii gazyň ägir tulgorlaryna eýe bolmak bilen ony halkara bazarlarynda eýe bermegiň ugurlaryny diversifikasiýa bilen ösdürmek siýasatyny durmuşa geçirýändigini hemde türkmen tebii gazyny Ýewropa ugruna çykarmaga gönükdirilen taslamalary möhüm ähmiýet berýändigini belledi. Vodorod energetikasy birlikdäki işiň ýene-de bir geljegi bolan ugry hökümde bellenildi.
Meýlim bolşaly TV gaz ýakyn 10 ýyllıklarda wadorody almagyň etaty çeşmesi bolup galar diýip döwlet başçylygy bildirdi. Hemde ýurdumynyň burda Italiýaly hyzmatdaşlar bilen ýüzara beýiklik hyzmatdaşlygy taýýardygyny tasdiklady. Hormatly prezidentimiz ulug ýüzara baglanyşygy barada mesele geçip Türkmenistanyň Aziýa Ýewropa guruby boýunça hyzmatdaşlygyň täze görnüşlerine gatnaşmagy gyzyklygyny bildirýänini bellädi. Şunun bilen baglanykda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Hadar Tepdeniň üstünden geçýän ortaky geçilge Ýewropa taslamasynyň geljeguli taslamalarynyň biri bolup durýanyny öňsükdi. Hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlarynyň biri ekologiýa we howa bolup durýar. Bar bolan senagat kuwatlyklarynyň energiýa netijelerini ýokalandyrmak, tebitde suwdan erejeli peýdalanmak, ýaşyl we serişli tygyşetleýiji tehnologiýalary ornaşdyrmak, Merkezi Aziýa Italiýa görnüşiniň çäklerini, hyzmatdaşlygyň ilertilýän ugurlaryna öwrülip biler diýip döwlet başçylygy aýtdy. Hemde şunun bilen baglykda ýurdumyzyň Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň howanalygyny, howa tehnologiýalarynyň tebit merkezinde öğretmek boýunça başlangyjy öňe sürenligini bellädi. Döwlet başçylarymyz Merkezi Aziýa bilen Italiýanyň arasynda hyzmatdaşlygyň medeni taryhy ugruna öňe çekip, bu köpürli hyzmatdaşlygyň tejribesiniň 2000 ýyldan gowrak wagtda uzaryp gidýänini bellädi. Bellenşýäli gadymy Rim bilen Parfiýa şaharlarynyň arasynda gatnaşyklarym taryhda uly ýylgarlardy. Parfiýanyň paýtagtlarynyň biri häzirki Türkmenistanyň paýtagtynyň golaýyna ýerleşen Nusoy şäheri bolupdyr. Şeýlekem 13-nji asyrda Merkezi Aziýa gelen we hakykatda biziň tebitimizi beýleki Ýewropa ýurtlary üçin açan Venesiýaly Marco Polonyň işleri uly taryhy kymmatlygydyr. Hormatly prezidentimiz Beýik Ýüpek ýolunyň gülläbesinde urny Hytaýyň Siýanynyň gaýdyp Rime we Venesiýa baran bu ýoluň Merkezi Aziýanyň çäginden geçendigini aýtdy we şunun bilen baglykda biziň halklarymyzyň şeýle özgörçi taryhy mirasynyň aýaguly saklanmagyna we doly öwrenilmegine degişdigini belledi. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň eýem 30 ýyldan gowrak wagt bäri Italiýaly arheologlaryň netijeli işleýänliklerini hemde ýöwara alma hyzmatdaşlyk işine möhüm goşandyklaryny uly kanagatdan bilen belledi. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Türkmen tarapynyň Rimde medeniýetleriň gülläbesi, birinji zamanynyňky Margiana we Parfiýa şaharlygy, Türkmenistanyňky arheolog açyşlar adly arheolog sergini guramagy maksat edilýänini belläp, bu serginiň halklarymyzyň mundan meýlekde ýakynlaşmagyna üreýän uly goşandyklaryny anan bildirdi. Bilim ulgamy hyzmatdaşlygyň ýene-de bir geljegi bolan ugry hökümine bellenildi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň arasyndaky we akademik hyzmatdaşlygy gollaýanyny tasdiklady. Hemde Türkmenistanyň italyan dilini öwrenmäge, italyan medeniýetine we sungatyna uly gyzyklanma bildirilýänini aýdyp, bu işe mundan meýlekde ýardam etjekdigini bellädi. Çykyşynyň ahyrynda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Italiýa Respublikasy bilen hemme taraplaryň öýdary hyzmatdaşlygy iki taraplaryň derejesinde Merkezi Aziýa Italiýa görnüşiniň çäklerini de mundan meýlekde berkitmäge we giňeltmäge ýerýänligini ýene-de bir gezek tasdiklady. Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimize çuň many mazmunly çykyşy we beýan eden anyk teklipleri hemde öýdary beýiklik hyzmatdaşlyk baradaky oňuň garaýşlary üçin hoşallyk bildirdi. Merkezi Aziýa Italiýa birinji samitiniň jemleri boýunça bilelikdäki jarnama kabul edildi.